İşten gitjäkşi. 2 Awgustda Türkmen migrantları İstanbul'un howa menziline kasasyna hüjüm edip başladylar. Türkmenistan howa ýollarynyň işgärleriniň manipulasiýalaryna 200 töwerek adam näýileliklerini bildirdiler. Olar her raýata bir petek satmaň ýerine 2 petek satypdyrlar. Türkmen konsullugynyň wekillerine uzun garaşylanmagyna garamazdan howa menziline gelmändirler. 1 Awgustda İstanbuldaky Türkmenistan konsullugynyň daşyna 350-500 töwerek adam nowata durdular. Olaryň hemmesi konsul bilen duşuşmak isleýärdiler. Soňky bir näçe hepdeniň dowamyna beýle nowatlara ýygyderlik gawat gelmek bolýardy. Öýlenden soň adamlar näýilelik bildirip başladylar. Käwirleri konsulun gelmegini talap etdiler. Näletler eşdildi. Biz uzun gün jakrap duran suwunyň aşagyna durýarys. Adamlary kösemegi besediň diýlen näýilelikler eşdilýärdi. Raýatlar gaharlandylar we bu adamlaryň ses çykarýan iň ziýansyz zadydy. Beýlekler konsulluk işgärleriniň ýaltalygyna näýilelik bildirdiler. Başgalary bolsa konsullugyň işgärleri tarapyndan gelýänlere köp ýyllap gödek çemeleşilmegine gaharlandylar. Ahyryna kimdir biri binanyň penjeresini döwdi. Dan ökülli. Kimden anyklamak mümkin bolmady. Konsulluk işgärleri polisiýa jaň etdiler we hemmelerden sesi gaty çykan zenan maşgala tutsak edildi. Şaýatlaryň aýdyşlaryna görä türkmen işgärleri video düşürmegi gadagan edipdirler. Azyrdan 2 adam video ýazgylaryny telefonlardan pozmaga mejbur bolupdyr. Konsullugyň işgärlerinden biri raýatlara iş wagtyndan artyk işlemegi wada berdi. Şoluny raýatlary kabul etmek 21:00 çenni dowam etdi. Konsullugyň käbir işgärleri kadr ýetmezçiligini gelen käbir raýatlara arz etdiler. Adynyň efirde tutulmagyny islemedik Türkmenistanyň Daşary işler ministrläriniň öňkü orta derejeli işgäri bilen bu ýagdaýa düşündürüş vermegini haýyş etdik. Türkmenistanyň vice-premier we Daşary işler ministri Raşid Meredow ähli kynçylyklary bilýär. Ýöne muňa ençeme ýyllap ýol berýär. Daşary işler ministrligi dartganlygy aýyrmak üçin İstanbula bir näçe işçi berip bilýär. Ýöne edenok. Beýle tezlikde gitseler hatda 3 ýyllada meseleni çözüp bilmezler. Sebäbi Türkiýede bir näçe ýüz müň türkmen raýaty ýaşaýar. Umuman aýdanynda bu waka türkmen raýatlarynyň Daşary ýurt konsulluklaryna pasportlary, resmi namalar almak, täzelemek hukugyny uzak wagtlap äsgermezlik etmegiň, bu hukuklary talap edýän aktivistleriň ýolbaşçylarynyň ýydarlamalarynyň we araçylara howanarlyk edýän işgärleriň açgözlüliginiň netijesidir. Indi muňa garamazdan Türkiýedaky ilçemizi çalyşdylar. Türkiýedaky protestlaryň güýçliligini azaltmak barada buyruk alynan bolmagy ähtimal. Şonuň üçin wagtlaýyn şahadatnama berip başladylar. Ýöne bu deşikleri ýamamak, meseleni çözmek däl, sosial partlamany gijikdirmek. Beýleki ýurtlarda bolşýaly ähli raýatlara pasport bermeli we öňküsi ýaly göwrümli howa gatnawlaryny açmaly.